Salam hormatly vatandaşlar. Şu 2020-nji ýylyň 15-nji maý hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Bizim şu gepleşigimiň temasy Türkiýede geçirilen meclis we prezident saýlawlarynyň netijeleri we şol hakda biz filjerip bolup geçen zatlary seredip analiz ederiz. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly Türkiýe döwletinde prezident ve meclisler saýlawlary geçti. Ine gelin Türkiýede geçen birinji tapkyrdaky prezident saýlawlary seredip geçelim. Men size bir kiçik video görkezeyim, hormatly vatandaşlar. Ine sözçi gazetine esaslanyp prezident saýlawlary boýunça maglumatlara seretsek, onda şu ýaly maglumatlar bar. Recep Tayyip Erdoğan'a saýlawçylaryň 42% ses berdi. Ýa-da 26.859.313 adam ses berdi. Kemal Kılıçdaroğlu'na bolsa saýlawlaryň 44,95% ýa-da 24.430.618 adam ses berdi. Sinan Ogan üçin berilen ses 5,20% ýa-da 2.824.118.000 adam ses berdi. Muharrem İnce bolsa saýlawçylaryň 0,43% ýa-da 235.618 adam ses berdi. Umumy hormatly vatandaşlar, egerde biz maglumatlara gowy seretsek, saýlawa gatnaşyjylar we kabul edilen ses 52.972.386 boldy. Kabul edilmedik yanlış sesler bolsa 1.020.879 ses boldy. Türkiýe boýunça 64 milyon tüweri saýlawçylar bar. Onun bolsa 9 milyon adamy saýlawa gatnaşmady. Ol diýmek, Türkiýanyň saýlaw sesi bar grajdanyň 14% saýlawa birinji tapkyrda gatnaşmadylar. Ýani Türkiýanyň saýlaw sesinden 14% gatnaşmady. 86% gatnaşdy. Ine ünsüren hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň saýlawlara 4%, gaty ise 8% adam gatnaşýar. Türkiýe döwletine 84% adamlar gatnaşdy. Türkiýanyň prezident saýlawlaryna häzirki prezident bolan Recep Tayyip Erdoğan'yň esas garşydaş dalaşýary Kemal Kılıçdaroğlu boldy. Türkiýanyň 6 bölek birleşen opozisiýasy we olary golýan saýlawçylar Kemal Kılıçdaroğlu'na ýa-da Cumhuriyet Halk Partiýasyna ses berdiler. Türkiýede hiç bolmadyk hadisa emele geldi. Opozisiýanyň 6 bölek birleşip şunkuwuna prezident bolup duran adama, ýagny Recep Tayyip Erdoğan'a garşy saýlawlarda çykyş etdiler. Saýlawlarda hiç bir dalaşar 50%'dan ýokary aly bilmedi. Saýlawlar ikinji tapkyra geçmeli boldy. Ýagny 15 günden täzeden ikinji tapkyr, ýagny noldan başlap saýlawlar geçirilýär. Şol ikinji tapkyr saýlawlar geçirilende birinji we ikinji ýer, birinji tapkyrdaky birinji we ikinji ýer alan adamlar ikinji tapkyra girýärler. Diýmek, saýlawlar täze güýçlenip Türkiýanyň geljek durmuşy diňe saýlawçylara bagly bolar. Ine şu ýaly saýlawçylar öz durmuşyny saýlaýarlar Türkiýede. Ine egerde biz Türkiýanyň konstitusiýasyna seredip geçsek, şoňa esaslanyp dalaşýarlar, ýagny %50% birinji tapkyrda geçmeseler onda ikinji tapkyra gidýärler. Birinji saýlawda öňe çykan iki san dalaşýar, ikinji tapkyrda da ikinji tapkyra geçer. Ýöne ikinji tapkyrda egerde %50% hiç bir dalaşýar alyp bilmese, onu öňe çykan dalaşýar bilen täk dalaşýarly referenduma gidýär. Onda da %50% referendumda dalaşýar alyp bilmese, sesleri, ýani saýlawçynyň seslerini, onda Türkiýede 6 ay soňra täzeden saýlaw geçirilýär. Ýagny ýene de 6 ay berilýär. Halka, ýani saýlanýan dalaşýarlar öz programmalaryny, meýilnamalaryny, öz etjek zatlaryny, ýani prezident wezipede etbiljek zatlaryny düşündürüp tele bäsleşikler geçirilip halka gowy aňyna ýeten soň halky täzeden saýlaw çagyryp
täze şoň mümkinçilik berýärler öz geljek durmuşyny taýlamany. Ine şu ýaly ýani konstitusiýa, Türkiýe konstitusiýasyna demokratik ýani düzgünler bar. Hormatly watandaşlar, men size häzir saýlawlary düşündirdim. Ýagny prezident saýlawlaryny. Ýöne 14-nji maýda hiç ýerde ýanky gaty ýanglanmadyk mejlis saýlawlary geçdi. Adamlar onu üns bermese, Türkiýede Türkmenistanyň ýaly prezidentiň wezipesi köp bolan soň, ine şol esasy wezipeň sügüşi gitdi. Şonu ýanky saýlawaryň üstünden utmak üçin, şoň üçin esasy Türkiýeň we bütün dünýäň ünsü şoňa çekildi. Ýöne Türkiýede meclis saýlawlary geçdi, ýagny parlament saýlawlary. Gelin şoňa da seyredip geçelim. Men size häzir resmi taýdan maglumatlar bereyim, ondan soň biz analize geçeriz. 2023-nji ýylyň 14-nji maýyna geçilen Türkiýeň parlament ýa-da meclis saýlawlaryny seyredip geçelim. Hormatly watandaşlar. Men size bir kiçik video görkezeyim. Ine üns berin. Şol videoda, şol videoda genel seçim sonuçları diýär. Ine birinji video egerde biz seyretsek, watandaşlar, ine şu birinji videoda biz görüp duruz. Ine şunu şu ikinji turatda seyredip dursam, ine AKP sar renkli ine oturuşlar. Ine şu AKP sar renkli oturuşlary aldy. MHP ine gyzyl oturuşlar aldy. Onun sany 49 boldy. AKP 295 aldy. IRP ine bul bolsa gara oturuşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane yer aldy. Ine şöyle maglumatlar bardyr. İ Partiyasy ine şu göýök ýa-ni renkli oturuşlar aldy. Ine şu adamlardan hatap et bolýar. 44 tane yer aldy. HDP, İSP 62 yer aldy. Olar bolsa ine şu ýa-ni bir hili fiýalet we renkli oturuşlar. Tip ýa-ni beýleki partiýalar bolsa ine ýa-ni göýök renkli oturuşlar görünüp dur, 4 tane oturuş. Hormatly watandaşlar, Türkiýeň häzirki prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Adalat we Ösüş partiýasynyň AKP diýilýän ýolbaşçylygyna Respublikan birleşik döredildi. Şu Respublikan birleşigi umum sesleriň 99,55% sananylanyň soň 49,3% ýa-da parlamentdaky 600 ornuň 322-sine şol Respublikan birleşigi eýe boldy. Respublikan Halk Partiýasynyň SHP Kemal Kılıçdaroğlu'nun ýolbaşçylygynaky opozisiýa halk birleşigi bolsa 35,19% ýa-da takminan 212 san oturuş aldy. TRT Türkiýeň Merkez Saýlaw Komissiýasynyň maglumatlaryna ine şul maglumatlar salgynandy. Hormatly watandaşlar, parlamentda 600 sesler ine şeýle paýlandy. Ine şunu ýanky birinji videosyny göreli. Ine şurada gowy görnýär. Şol 600 sany millet wekili bar. Şonuň ine 4 sany partiýa seslenip 322 sany ses aldy. 320 sany ses aldy. AKP partiýa, ýagny Respublikan birleşigi Recep Tayyip Erdoganyň başlygynda Respublikan birleşigine 4 sany partiýa ýa. AK partiýasy 266 sany orny alyp bildi. Respublikan birleşiginiň agzalary bolan Milletçi Hereket Partiýasy MHP 50 sany yer orun aldy we Täze Abadançylyk Partiýasy 5 sany orun yer aldy. Birleşigiň 4-nji syýasy güýji Beýik Ýol Partiýasy bolsa 1% gazandy. Kabul edilen ses paýlaşyň ulgamyna laýykda orunmasar mandatyny almaýar. Ýagny ona mandat berilmeýär. Indi onun karşısında yine 312 sani 320 sani Respublikan birleşigi ses aldı. 600 sesten. Yine onun bir karşıdaş, yani şolaryň programasyna deň gelmeýän opozisiýon birleşik var. Yine şol opozisiýon halk birleşigi diýip aýdylýar da, ýani şo birleşigiň ady. Täze gurulýan parlamentde jemi 213 sani yer orun alındy. SHP 169 yer alyp bildi. Opozisiýanyň halk birleşiginiň ýine de bir wekili
Gowy partiýasy bolsa 44 orun yer aldy. Ine hormatly watandaşlar, şu ýerde iki sany güýçli opozisiýa bir birleşik 4 san partiýa girýär. Beýleksem 6 bölükden emile gelen, ýani başga birleşik, halk birleşigi şular gidişýär. Ine beýleşik. Oňdaşynyň beýlik partiýalarymma ine şu ýerde görünýär. Birinji birleşik, ikinji birleşik, üçüncü, dördüncü, beş tane birleşik var. Dürlü. Ine şoňa köp partiýalyklar, ýani partiýa adatlıklar, partiýa açma adatlyklary, hereket adatlyklary, birleşmek, açmak adatlyklary, adamlaryň ýani öz pikirini aýtmak adatlyklary ine şu ýerde görünýär. Inni Türkmenistan bilen deňeşdirip görün. Türkmenistan mejlisine barsan hemmesi ýani sadaka abazyny ýaşurlar. Ýöne gyryp ýatanlar. Hormatly arkadagymyza, gahryman arkadagymyza, arkadagy Serdar Alawaýly, Serdar Alawaýyň kakasy, arkadagy kelle döwürýäli, ýani bu sözleri goşup kelle döwürýäli etdiler. Ine şoru gollap gyryp ýatyrlar. Hormatly watandaşlar, ine men size gysgaça geçirilen saýlawlaryň, prezident saýlawlarynyň we mejlis saýlawlarynyň umumy maglumatlaryny berdim. İkinci tapgyrda geçiriljek saýlaw täzeden güýjap başlanýar. 15 günden bolar. Siz görürsiniz, Türk halky öz seslerini berjek bolup, ýani ses bäsleşikli nähili aktiv hereket edýärini görürsiniz. Ine bizim Türk halkyýaly adat ýaşajak bolsak, ine şu saýlawlar bolanda bizim adat hereketler etmeli. Ine şoň üçin biz hemme halkymyza düşündirýäs. Saýlaw sesleri gaty wajyp, saýlaw gatnaşmak gaty wajyp. Bizde ýeketek bir günimiz bar. Kanun esasynda bir ses berip, bir ok atman, uruş etmän geleceğimizi çözmek variantymız. Biz şonu gidirmeliler. Ine şoň üçin devlet topary Türkmenistana baranlar, beýlik aktivistler bilen esasy maksady täzeden açyk saýlawlar geçirmek. Biz 32 ýylda bir saýlawlaryny geçirip bilmedik. Şuraya. Bir ýerem geçmedi. Ýöne 99% adam gatnaşdy. Onuň 98,99%-ni ine prezidentler ýeňip aldy. Ol bir gülküçler. Ol mümkin näme? Ine ünsüyorum. 44 bilen 49%, 45 bilen 49%. 5% arasynda tapawutlar bar bular. Ine şu bäsleş. Türkmenistanyň açyk saýlawlary bolsa, ine biz etdik alternativ saýlawlary. Türkmenistanyň 72% umum seslerden alan adam bizim alternatif saýlawlarda geçirilen 72%'dan owrulap şonu maglumat hökmünde berýär. Men utdum diýip. Hatta alternatif saýlawlaryň ýani bizim maglumatlarymyzy owrulap şonam şu ulanýar. Serdar Berdimuhammedow, Gurbanuly ikisi, ataly ogul. Şol birinji tapyr bu torunna Türkmenistanda 2022-nji ýylyň ýagny 12-nji martynda şular bizim saýlawlarymyz, alternatif saýlawlar, ýagny ikinji tapyr bu torunça garşdyryr maglumat bermek. Biz ýeňdem bolýan maglumatlar çykardygym bolýan onlaýda derhol şonu owrulap beýan etdiler. Ine Türkmenistanyň saýlawlary. Gülkünç. Şoň üçin bizde diktatura bar. Şoň üçin bizde saýlaw ýok. Bir tohum basyp aldy, etçigini edip ýör. Konstitusiýanyň üstüne depgilep ýör. Kuş töpdi tant edip ýör üstüne. Ýanyna mejlisi bir adamlar ýygnady. O mejlisiň başlygy men Serdar Berdimuhammedow, men siziň öňüňizde näme etjegimi bilemek, siziň maňa eden ýaxşylygyňy gaýtarmak üçin. Oho, dogon sen oňa bagly. Sen aýratyn bir häkimet, kanun çykarjy häkimet, döwletde iň birinji häkimet kanun çykarjy. Kanun olmasa ýerine ýetir bilen. Serdar Berdimuhammedow ýerine ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysy. Deň şoň wezipeleri deň. Ýokary tutulan wezipesi şular bilen deň. Ine şol deň agramlyklary bular bozup, şu 3 tane deň agramlyk wezipe, ýa-ni wezipeli uğurlaryň üstüne hak maslahaty gurup, onuň başlygy Gurbanuly, ýagny şolaryň üstüne etjegini edýän bir guruma döredip, antikonstitusiýon guruma döredip, bizim Türkmenistanyň konstitusiýasynyň üstüne aýagyny süpürip durlar. Inanın,
döwlet boljak bolsa konstitusiýa we bizim saýlaw haklarymyz. Şol iki zat döwleti ýa-da döredýän zatlar. Döwleti üstürýän zatlar. Döwletiň geljeğini kesitdiýän zatlar. Şolar bolmasa onu döwlet ýok. Onda bir adamyň hududy kärhanasy bolýar. Ine Türkmenistan. Hormatly vatandaşlar, bir gepleşigimiz dowam edeli. Men size häzir ýagny başga maglumatlar berjek bolýan. Ine ýalnys men aýtdym, bellek geçdim. 32 ýylda Türkmenistan döwleti emire gelenden bäri biz bir gezegen şeýle garaşsyz diktatorlara bagly saýlawlary geçirip bilmedik. Oňa diňe diktatorlar günäkärler. Oňa bizim halkymyz günäkär. Biz öz saýlaw haklarymyzy unutdyk düýünden. Diktatorlar bizi gorkuzyp, ukladyp, seçimleri falsifikasiýa edip öz özlerini saýladylar. Biz bolsa olaryň falsifikasiýasynyň instrumentlary bolup galdyk. Bilim ministrliginde işleyen adamlar, mektep muallimleri, häkimlikdäki işleyen adamlar, hukuk goramayan organlar, MHM, polis işgärleri, prokuratura, sudlar, yalan partiyalar, yalan jemgyýet gurulmalar, yalan telewiziýa, meclisiň milli wekilleri, yalan wekilleri, kabinet ministriniň yalan ministrleri, umuman wezipeli adamlaryň hemmesi biz Türkmenistan döwletine hyzmat edýär diýip hem özüni allap, hem halkymyzy allap, hakykatdan bolsa bir tokuma hyzmat edip, konstitusiýany gödök bolup, şul agyr güne Türkmenistan we Türkmen halkyny getirdiler. Bu adamlaryň hemmesi diktatorlyga gulluk edip, halka karşı işläp, diktatorlara setlerimizi oglamana kömekleşip, diktatorlara falsifikasiýa edip berip, Türkmenistan'a diktatorlyk sistemasy ýatma diýaly işlediler. İşläp gelýärler. Dogry, Türkiýede da diktatura bar, gurrum ýok. Ýöne demokratiýa da bar. Demokratiýada duranok üsýär. Ine gördüňiz saýlawlary. Saýlawlary näme? Biri size ýanky çağırtyryp mejbur etdirdimi? Ýok. Ya barmadyk adamlaryň seslerini oglap, ine bizde 4-8% dälle 92% adam gatnaşdy diýip ağladylarmy? Ýok. Sandıkları açıp yetişmedik bolsa açıp yetişmedik diýdiler. Sandıkların möçleri ine şeýle diýse şeýle diýdiler. Her ýanky komissiýada her neme edilýän, pardon. Her ýanky saýlaw nimesinde, ýanky bölüminde, bölüjüne ýürüti her partiýanyň adamlary, ýöne adat adamlar bar, kontrol etdiler. O ýerde pripiska falsifikasiýa et bolmaýar. Ine şoňa halkyň haky bar. Türkmenistan saýlawlara geçdi. İstenen adam baryp şo ýerde video alyp, suraty düşürip bilýär. Ýöne bize o haklary bermeýärler. Bize telefonu çıkarsan elin gaňryk alyp gidýärler. Saýlaw ýanky sandyklary egerde telefon bilen videoya surat alsan. Bizde WOZ'un başlygyny, WOZ'un ýa komissiýany surat alsan 4 ýyl basýarlar. Nire geldik biz? Ine nire geldik? Senin Türkiýede näil bäsleşikli saýlawlar geçýär. Senin saýlawlarda halkyň roluny serdim. Senin saýlawçynyň 86% saýlawlara gatnaşýar. Türkiýede ýaşaýan vatandaşlarymyz görýändir. Saýlawlarda Türkiýe halky näil aktiv hereket edýär. Egerde biz diktatorlukdan doğrudan çıkacak bolsak, biz Türkiýanyň azat halky ýaly saýlawlarda azat hereket etmeli. Bizi polisler, MHM'ler hemmeti ýanky neme derler, gysarlar ýüllerine basyp biz azat hereketler edip saýlawlaryň, ýa sandyklaryň näçe sany prosent sesler atyldy, surat alyp bile hasap edip ýanky şol komissiýalar bilen durmaly ýa-ni. Alınmaz ýaly. Ona maglumatlar şolar bilen hasap edip telefonu alıp hem yerde maglumatlar beyan etmeli. Ine şul 68-nji saýlaw uçastygyna ine şur ýaly neme boldy diýip. Şur ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Egerde biz aktiv bolmasak, bizim durmuşumuz şu öňkü ýaly. Bir topar halkymyzyň bir topar bölegi diňe ýanky neme bilen, iş bilen,
kommersant, iş migrant, ömürlük pasporta derek iş migrant yani rolunu eline aldı. Türkmenistan içinde kalan doğun garnaşan Zalog'da otir. Zalojnik olup otir. İksan diktatörün ve emheme polisanın Zalojnik oldu. Bizi teröristler Zalojnik'e getirdiler. Eğer Zalojnik bağ olsa, bizim onları pul yığınap işlep uğratmalı olsak, onu Zalojnik'e alıp bizden vımagad ediyorlar. Ona reket değil ya. Şunu düşünün vatandaşlar. Biz şunu uğuklap düşünmeyen son, düşünem de şunu. Yine şunu reket değil ya. Sen daşınla işlep, öğünü pulu yiveryen, sen maşalan Zalojnik olup otur Türkmenistan'da. Pulu vermeden öl yaşıyor, yaşap bilen o. Onu Türkmenistan türmede değil, reketirin tarafının Zalojnik'ti. Bir de daşına işlep pulu vermeli. Şol yankı variantta, şol içine Zalojnikler otur. Onları Zalojnik'e alıp, onları kısıp, kıynap, seni türmeye basacak deyip, ziyat kalacak deyip, yani bizden şu pullar vımagad ediyorlar. Bu kriminal. Şu durmuşa geldik biz. Men şoň üçin polis, MHM, mektep muallimlerine, hökümetde işleyenlere düşündürdüm. Oho, oyunun bolunni. Bu iksan idiot bu tordi. Bira ölecek olup yatır. Bir taptık mı dedin onu? Beylekse içinde korkup kreslanı kucaklap yatır. Bunlar ikisani bir dejurnu olmalı kreslanı kucaklap. Beylekse daşına ölüp yatıyor ya daşına gitse beylekse kreslanı kucaklap yatmalı. Ya kreslanı gider bunlar kaput. Şuraya pasmenle kreslanı oraya prezident verip yani. Bu tor değil mi? Halk şunu düşünmeli. Halk oyunmalı. Halk öz cevapkarçılığını eline almalı. Yine bana vatandaşlarımız soru ver ya. Şu bir näçe günden bäri Murada eger Recep Tayyip Erdogan utsa bizim üçin nähil tapawut bolar? Eger Kemal Kılıçdaroğlu oglussa onda nähil tapawut bizim halkymyza bolar diýip soru berýär. Gelin kiçik analiz edip görelim. Eger Recep Tayyip Erdogan prezident taýlary utsa onda öňkünçilik bolar. Onda valyuta yine de gaçyp başlar, ýani on hümmedi gaçar. Türkiýanyň valyutasyny hümmedi gaçar. Dollar yine de galmak bilen bolar. Sebebi ol köp hadisalar, köp wakalar, köp instrumentlara, köp ýani pokazatyllara, ýani san görkezlere bagly. Sebebi ykdysadyýet gaty çylşymyda ol siýasata bagly, gaty bagly. Eger de öňkünçilik bolsa, onu Erdogan durmak üçin inni öz garşydaşlaryny gördü, gözü bilen inni bular çykdy, olar garşy görüşüp başlar. İşden aýryp basyp, gysyp zat edip diýmek ykdysadyýete wagt ýetmez. Diýmek ykdysadyýetin üstünlüğini gysar, salyk-tulyklaryň administratiwny gysyp başlar, görüşler başlarda hakykatda döwleti östürmezler. Ol başga zat bilen meşgul bolar. Türkiýe reformalar isleýär. Türkiýede reformalar gerek. Türkiýede soňky 5 ýylda 4 esse diýmek 400% Türkiýanyň valyutasyny hümmede açdy. Türkiýe isleýär reformalar, Türkiýe ykdysadyýatyny toglap başlamaly, gidejilerini köpelip başlamaly, bolmasa bolmaýar. Ine şonu Erdogan berip bilmeýär. Erdogan indi durjak bolsa repressiýa başlamaly bolýar. Başga ilaç ýok. Bir topar ýani öz garşydaşlaryny gyrmasa, basmasa, aýyrmasa durup bilmez. Bu protestler bilen muny ýykar. Şoň üçin geljek kyn bar. Bir näçe ýyl kynçylyklar bar. Türkmenleriň kimligi, wizasy öňküýal problemi bolupdyr. Erdogan ýurdun daşyna öňküýal köp hereketler eder, öňüni reklam etmek üçin içinde utdy. Undorny. Ýöne içinde öz düşmanlaryna garşy görüşüp halkyna azjyk ünsürer. Ykdysadyýat we sosial problemalar öňküýal galar. Ine Erdogan uturna şu zatda bolar. Men Erdoganyň kam däl, men ýani Kemal Kılıçdaroğlu'nun kam däl, men hiç kim, men neutral pozisiýany beýan edýän. Eger de ýurdun başyna Kemal Kılıçdaroğlu gelse näme bolar? Türkiýede demokratik hereketler güýçlüler. Türkiýede täze reformalar bolar. Täze hökümet işläp başlanlar, reformalar ýan başlanlar,
başında azıcık havos bolar. Yani o havos yoş-yoşdan regulirumy havos bolar. Ondan ýeter. Reformlar bir sistemadan doğru durdup başka sistema geçilini şu ýaly geçilýär. Hemme döwletde şeýle. Pikir etmeň, ine ýatdy, biz ýykyldyk, ýa ýene bir zat bolu Türkiýe ýykyldy diýip pikir etmeň. Bir zat durduğunda havos bolýar, beýlik başlap güýç alyana çelli, ýani aç havos gidýändir. Ine şo bolar. Reformlar geçip dururda netijeleri görünür. Edil 6 ayda 1 ýylda. Sebäp istendik gelen ýol başy 1 ýylda reforma edip bilmese, şoň reforma edip bilmejegi hak bolmadam şo reformlar. Eger 2-nji ýyl, 3-nji ýyl edip başlasa da hiç tada ýetişmez, o reformlar güýç almaz. Sebäp reformlar başlananda keypine 5 ýyllyk prezidentlik diýilen ok. Şo 5 ýylda sen netije gazanjak bolsaň, 1-nji ýylda eýem sen dürli ulgamlarda bir wada reformlar etmeli. 2-nji ýyl şolar güýçlendirmek, 3-nji ýyl netijeler bolýar. 4-nji ýyl ýani halk başga bir uğurda ýörep başlaýar. Ýagny täze uğurda. 5-nji ýyl bolsa ul miweler çykýar. Ine şu ýaly ýani prezidentlik ömür dowam edýär. Hemme döwletlerde. Ýurda eger reformlar gelýän bolsa, demokratizasiýa bolýan bolsa, ýurda ýagny Türkiýe investisiýalar geler. Diýmek Türkiýanyň giýdejileri öser. Diýmek Türkiýe öz diňe pullaryny toglaman, daşyndan gelen pullary toglap, şoň üstüne de pul gazanlar. Ýani halky, hökümet edaralary we ýani döwletiň içinde pul aýlaşygy bir näçesi köp bolar. Sebäbi ol ýani multiplikasiýaly ulur gidýär bir wada. Mümkin Türkiýany Ýewropa Birleşigine kabul ederler. Umuman ykdysadyt açylar we öser. Aýlyklar galar, Türkiýanyň giýdesi artar. Türkiýe halky öňkü ýaly azat we arkyň ýaşap biler. Täze hökümet gelýän giýjeler nire sowar? Reformlar geçirmeni sowarmy ýa-da ykdysady we sosial problemany çözmeni sowar? Onu diňe wagt görkezler. Türkmen vatandaşlarımız için Türkiye'de mümkünçilikler dürer. Türkiye'de Türkmen opozisiyası güýçlenir, protestler güýç alar. Indi Türkmen hökümeti öz halkyny gysmak üçin, Türkmen halkynyň haklaryny bozmak üçin Türk hökümetini satyn alyp bize basyş edip bilmez. Ine şuraya ütköşükler bolar. Şoň üçin ine Türkmen halkyna Kemal Kılıçdaroğlu ussa, ýagny demokratik opozisiýa ussa gobularym kadip men pikir edýän, bu ýöne prognoz. Öňüni bilýän adam ýokdur. Ýöne şol bolup geçýän hadiseleri analiz edip bir logika çykaryp bolýar. Şu ýaly bolmaly şol. Onu diňe wagt görkezler. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi gutarýan. Size birinji bilen jansalyk arzu edýän we indiki duşuklara çelli hoş sag bolun. Egerde öz kommentariýaňyzy ýazyp bize maslahat ýa-da soragyňyz bolsa berjek bolsaňyz, ine şu videoň aşagyna kommentariýa ýazyň. Şunuň bilen men efirimi gutarýan. Häzir bir näçe wagtdan ýene bir efir etjek. O ýerde Gurbanuly sen nirde? Dewlet seni gözleýär diýen temany men size düşündirjek. Biz şu meseleleri tertip geçirdik. Hoş, sağ olun.